ضعیف و شرایط عمل به آن. در آخر این قسمت با هم گوش میکنیم به سخنان گوهربار استاد مرحوم حاجی کریم برداخوند احمدی رحمت الله علیه در مورد غیر مقلدین و وصیت ایشان برای پایبندی به مذهب Şu حنفی. taýdan ahyrky aýtjak ýerim ki, hadis zeifmi ýa sehihmi? Zeif diýdigi batyl diýdigi-de, Ähli sünnet wel jemaat, Hanefi mezhep, ummaty yslam katybeten şuň hakynda zeif hadise wagty ki onuň metni dogry bolsa, ýa fezaili ämally bolsa, öz çarçuwy şeriýete görä şol näme ediler, kabul ediler diýipdir musulman dogan. Bu fezaili ämal, fezaili sadakat da Hudaý tarapdan gelen kitap däl. Eger bir kitap tapylsa, ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsun, musulman dogan, onda Allanyň aýdany Kuranda ýalňyşlykmy bolýar, nauzubilla. Allah diýipdir, Welew kâne min indi gaýrillah lewejedû fihi ihtilâfen kesîrâ. Eger şu Kuran Allahyň tarapyndan bolmasa, onda munda köp ihtilaf bolar. Ýagny haýsy bir kitap Allah tarapdan bolmasa, hetmi şonda barahym ýalňyşlyk boljaklygyna bir delil şi. Otam şu taýdan bu-da bir kitap-da, içinde zeýif ýok däldir, o ýalňyş-da ýok däldir. Ýa bolsa nagadar meseleleri ki şu arada ýaňy aýtýan-a men hemme mesele bu wagt orta oklamajak bolýan. Nagadar meseleleri ki Hanefi mezhebiň ýanynda gabyla gabul. O bir gaýry mukallitde ony kabul edenak. Ýa selefi ulamalar şony kabul edenak. Gelip-de bara hem bir gapdal aýdyp, o gapdal kabul etmesizlik musulman dogan şu ummat yslamyň hakynda bir ullakan bir hyýanatçy. Ibn Humam rahmetullahi aleyh-de aýdypdyr, Zi'ful isnadi gaýru kati'un bi butlanil metn, bel zahirun fi, bir zadyň senediniň zeýif bolmaklygy gaýru kati'in bi butlanil metn, gulak as, eý nowjawan doganym gulak as, metniň batyllygyna deliller bi diýýär. Fe iza te'eyyede bima yedullu ala sihhati minel karain kâne teshihen. Wagtyky başyky ahadyslaryň üstünden bir çarçuw kaidäň üstünden şu aýdylan hadyslar şonuň sehihligine, şonuň gabyla kabullygyna bir çarçuw şeriata sygýanlygyna delil barmy? Hä, şu şonuň sehihligine delil bolýar diýipdir musulman dogan. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Baraýly inşallah Taala başgaky bir gürrüňe. Birje däne muredi ki, şu hadisiň sehihligini ýa sehih däldigini delalet etýär. Başgaky nagadar usullar bar ki, görseň hadis senet taýdan belkul batyl zat, hadis senet taýdan küllen galat, hadis senet taýdan küllen mowzu, maglub, emma görseň malahym näme bolýar, metin dogry bolýar. We bi bir men awal eşitmän ýören gürrüňimiz-de däl, elhamdülillah ussatlardan dyz-bir-dyz oturyp bu meseleleri öz hetdimize ders aldyk. Hemçinaniki görjek bolsaň göräň, näle kemmede. Hadys gelipdir. Men öz kitabymda getirdim, Sefeý Dibisde, Men qara'al ihlasa ahada aşara merre, Her kim ýeke Sure-i Ihlasy on bir tarap okysa, ondan soňra şoň sogabyny ölülere bagyşlasa, şu ölüleriň sanyna mygdarça näme etjek, şol okan adama sogap geçjek. Şuň etegine iner ekem, ýarty sefe men şuň üstüne behs etdim. Keşe hadysy falany falany rowaýat edipdir. We şu hadysyň üstünde gürrüň bar, zeýif diýip aýtýar, gawy diýip aýdylýar, zeýif diýip aýdylýar, gabyla kabul däl diýip aýdylýar. Bäden kabul edipdirler. Otam şu taýda men öz ulamaýy Hanefi mezhepden we ulamaýy Ähli sünnet wel jemaatdan ki hadys zeýif taýda emel etmeklik näform näjre men şuň üstünde behs etdim we aýtdym ki we da ennel mujtehide iza istedelle bi hadisin kâne tesihan lehu kema fit tahrir we gaýrihi wagty bir mujtehid adam Imam Azam rahmetullahi aleyh şu hadys Senet taýdan zeýif, kabul zeýif. Emma Ymam, bak biziň öz usulymyz-da bar. Usul Ähli sünnet wel jemaatda-da bar. Hanefi mezhebinde şuň sünne, şuň mebnasyna görä istidlal bar. Ki bir mujtehid gelip bir hadys zeýifden istidlal etse, näme bolýar diýipdir? Kâne teshihan lehu diýipdir. Muny nirde aýdypdyr inälekem? Tahrir we şoňa meňzeş kitaplarda Ela Sunende-de gelipdir, sefeýe 8885-de, jildi hiçde, jildi hijdesinde gelipdir. Onsoň ol delil getirýär, Kad ýa'lemul faqih sihhatel hadisi iza lem yekun fi senedi kezzabun. Faqih adam bilýär bir hadisiň sehihdigini, sehih däldigini diýýär. Näporum bi muwafakati aýatin min kitabillah diýýär. Bir Allanyň kelamynyň aýdanyna görä bir jür gelýär şu hadis. Ýa şoňa meňzeş başgaki mutabygy usuly şeriat şura aýdylan rowaýat şoňa jür gelipdi. Şoň mebnasyna görä şu hadisi näme etýärler diýýär. Sehih diýip diýýär. Höküm berýärler diýýär. Ondan sonra-da jildi dowamynda-da Baby Tariky Sujud safeýi hafsat newedosynda-da sahaby ela sunan getiripdir we kefana sihhaten lil hadis istidlalu mujtehidun bihi diýipdir. Thumma aleyna el amelu bihi. Eger çendi ki bir bir hadisiň sehihligine biz delil tutunýas, haçan wagty ki bir mujtehid şuňa istidlal etse we şoňa mamul bihi ummatda bolsa, welew inki başgaki adamlar, başgaki fukahalar zatlar, başgaki muhaddisler näme musulman dogan şoňa amal etmäpdir diýýär. Ýani şuny aýtjak bolýan wada, nagadar muratlar bar ki senet arada ýok, senet dogry däl. Görseň metin dogry. We nagadar wagt bolýar, metin dogry, senet dogry däl. Muňa delil gerek aýtýan kefiňe. Inäleken men delil okyp berýän musulman dogan. Nirde gelipdir? Allame Ibn Kesir rahmetullahi aleyh öz kitabynda El-Bahithul Hasis En-New'ut Thani safhe 183-nde Darut Turat Kahiranda çapy şonda aýdypdyr. Sihhatus sened la yestelzimu sihhatel metn. Bir hadisiň senediniň dogry bolmaklygy Bu delil bolmaýar şu metniň dogry bolmaklygyna diýipdir. Onuň tersine-de bolýar, We sihhatul metn, görseň metn dogry, la ýestelzimu sihhates sened. Bu-da muňa lazym aýlandyrmaýar. Ýöne metn dogry diýip, senet dogry diýip bolmaýar, senet dogry diýip näme, metn dogry diýip bolmaýar. Ştada başyky nagadar usul gawaýytleri bar. Ki men owal geçen gürrüňlerimizde aýtdym-a, bir hadysdan istidlal etjek bolsaň, ulamalar, fukahalar, muhaddisler, Şuňa 150, 140, 110, 160-dan göňräk şeraýyt goýupdyrlar. Musulman dogan men onuň hiç hilinden habarym ýok. We şuňa meňzeş jözweler ýazypda, bu günki biziň ulamalarymyz ýalandan bir hadysy istidlal etýär diýip barýarhym, şu günki gün peş etmekligi, musulman dogan bulaňam hiç haýsy meseleden habary ýok. We şu mantagada men batamam jurat aýdaýyn, şu mantagada şu usuly hadys istinbati mesaillerden kamyl suratynda hiç bir alym ulama ýok mantagada ki şu zatlardan habary bolsun. Inälekem Allah ibn Juzi rahmetullahi aleyh aýtýar. Wa kad yekunul isnadu kulluhu thiqatun diýär. Gördeňde senet diýär, hemmesi diýär gawy gawy senet taýdan hiç müşkil ýok. Wa yekunul hadisu mawdu'an. Gördeň hadis mawdu ýöne diýär. Ew maqluban diýär. Wa hada as'abul ahwal. Bu bir iň kyn zat hadisi taýdan. Sen hadisi gelip istidlal etmek taýdan. Gördeň senetde hiç müşkil ýok diýär. Emma metn mawzu bolgur diýär. Wa gördeň aslynda maqlub aslynda başjak Düşünip boljak ýa şu gürrüň diýen näformlygyny diýen. Osam şo taýdan görde, şyňa meňzeş musulman doganlaň gelipdi bar ahym. Fakat, o mantagada şulaň şugur gowga etmekligi şu günki gün. Fakat, senet dogry bolsa bolýa. Bes, metin men iş ýok, olar başga gabat bilen jur gelýämi ýa gelmeýämi. Ýa bolsaň senet zeýif boldumy, muny äpberamyl edip goýupdyr musulman dogan, şulaň alyp barýan do tertibi ähli sünnet wel jemaat, jemhur ummete külle musulman dogan şulaň alyp barýan ýoly ters. Netije näme çykýar musulmandan wede? Usul istinbaty muhaddisleň arasynda fark etýär. Ýani şu form bolýar wede, bir hadis bolýar biriniň ýanynda sahih, bir hadis bolýar biriniň ýanynda zeif. Görseň şo başga bir muhaddisiň zeif diýip duran hadisine başga bir muhaddis näme diýipdir? Şoňa sahih diýip näme etipdir? Şoňa baraka hokm edipdir. Ýa görseň marahy ýa bu formda däl ki, hadis zeif baraka aslan gabyly kabul bolmasyn. Hemçinan köwede Imam Buhary rahmetullahi aleyh öz hadis kitaby bar Sahih Buhary. O şony palança 100 müňden hadisden şo Hudaýyň bendesi ýazypdyr. Hemmesini başdan ýakan 7000 bir zat däne hadis. Näme diýip başga hadisleri getirmäpdir? Aýa şol islama hyýanat etdirmi? Dine hyýanat etdirmi? Näme diýip şu öz kitabynda fakat bir mejmuýe hadisi getiripdir, galanlary getirmäpdir. Hä, Şu şoň ýanynda bir usuly barmyşdyk hadysy kabul etmeklikde, şoň mebnasyna görä Ymam Buhary rahmetullahi başga hadysleri getirmäpdir. We hadys Seýid Buhary bilen Seýid Müslimiň arasynda bir ulakan tafawut bar. Ymam Buhary rahmetullahi aleý öz ahadysynda ahadysy muan'an diýýär we an fulan, an fulan, an fulany Ymam Buhary rahmetullahi aleý kabul etmeýär. Belki bir-birine hadys aýtjak bolsa Falany falany lyka gören bolmaly, mulagat eden bolmaly diýen marahy özüne görä şeraýyt goýupdyr. Emma Ymam Muslim rahmetullahi aleýh bir şeraýyt raýat etmäpdir. Külli ummatda-da bar şu hadys, şu şu usul umumy hadyslaryň arasynda raýat bolmapdyr. Inälekem bolsa Ymam Buhary rahmetullahi aleýh gelýär, hadys muanany kabul etmeýär sehih diýip. Aýa şu delil bolýarmy ki sehih Muslimiň we başgaky muhaddisleriň hadysy muanany an falan al falana Sehih diýip Gybarahymyza delil tutunmaklygy we hokm etmekligi aýa delil bolýan bu hadysdan bar hem galatlygyna, ýa zeýifligine, ýa gaýry gabyl kabullygyna, ýok musulman dogan, her muhaddisiň özüne görä bir sili şeraýyty bolýar, şo şeraýyta görä näme etýär? Delile şuňa sehih hadys diýip höküm berýär, ýa sehih däl diýip höküm berýär. Hemçinanikowa-da bir wagyý ki wagyýatda maňa peş geldi-de. Inälekem Igdirde dos oglan molla Abdulkadyr ahun Guglany Kakajan ahun Tatyryň ogly. Bir tarap öne miman bolup bardyk. O men dos oglanym, gatnaşýan ýerim. Ol farz namazdan soňra eliň maňlaýda goýulýar. Bismillahillezi la ilaha illa huwer-rahmanur-rahim. Allahumma zib annal hamma wal huzn. Doga edilýär. O da menden sorady, Amanla ahun diýdi. Şu hadise sehih däl diýip aýtýarlar diýdi. Sen şuny diýdi, näme bilen amel etýärsiň? O men dost diýdim, men munuň sehihliginden, sehih däldiginden men habarym ýok diýdim. Men Eşref Thanwi rahmetullahi aleýh kitapça duasy bar. Şonda gören zadym, şoň mebnasyna görä men amel etýän. Ýöne men diýdim, saňa eger gerek bolsa, men şuň tahrijini saňa çykaryp bereýin diýdim. Mundan gitdik soňra goşda okaýan wagtymyzdy. O taýda mufti Abdullah Merdani men diýdim, o-da meň başym şuluk. Şu kitap ýazjak bolup başym agyryp öpýän. Sen gaýrat et-de şuň diýdim, häkisini çykar diýdim. Tahrijini çykar diýdim. Hop zähmet çekdi. Ibn Hajar rahmetullahi aleýh ne gadar muhaddisler şu hadise näme diýipdir? Zeýif diýip höküm edipdirler. We mantagada-da görseň bir tebligi sada musulman ondan mundan şuny görüp eline maňlaýyna goýna amal edende görýäňmi? Batyl. Alyp barýan ýoluny. Zeýif hadise emel edip gezip ýör. Hiç zat bir işleri ýok. Her kim bir zat diýse kabul etýär bular. Oňam Abdullah Mufti Merdani tahrijini çykardy, inälekem, nagadar muhaddisler zeýif diýipdirler. Emma Ibn Hajar rahmetullahi aleý şuňa näme diýipdir? Sehih diýipdir. O men şo taýdan fetwasyny dosty muhterem Abdulkadyr ahun Guklani men iberdim we o da beter şu man hakyt metlepden menden näme etdi? Teşekkür etdi. Ondan bärde-de bir mollalaň zatlaň öz okaýan bir däne kitaby bar biziň aramyzda. Sadaja kitap. Teýsir Mustalahul Hadis. Hiç tagryban 5 ýyl, 6 ýyl molla okaýaňda şi okaýylýan kitap şi. Emma bu gözüňe döneýinle. Inelekem Fezail-i Amalyň hakynda bir däne jüzü ýazypdyrlar. O inşallah taala muň hakynda jüdägäne Allajan towfik berse men gawatyp açyklap düşündirerin. Keşler jamaat tebligiň hakynda nagadar hyýanat we nagadar tohmetleri keşler gurup berler şu günki. Sefeý hifdesinde ýazypdyrlar, sorapdyrlar. Aýa handene ahadisi ki nemidanem sehih ýa zeýif etsen beraý merdum çist? Jogap berşini gördüm. Beraýe, hawa, jogap, beraýe hiç. Ferdi, qissegu ýa suhanrani, Jaiz nist ki hadisi ra ki bedun anke ez sihheten mutmen başad be piýamber nisbet dehed. Ve be tariq ewla jaiz nist hadisi ki midanet zeif est be merdum biguyed. Meger der sureti ki hadis zeif ra berayi me'refi be merdum ve men ez emeli be an zikr kuned ki vacib est. Ýagny hadis zeýifi fakat adamlar wada şu hadis zeýifdir ha, muňa amal etmeli, muňa amal edip bolýan nädir ha diýip, näme etmeli diýýär? Adamlaryň arasynda hadis zeýif diýip tanytmaly diýýär. Ine wada entejik mollaň okaýan kitaby. Entejik mollaň. Hiç gözüňe döleýin şunda okyp görmedim hazan Hudaý. Ine gürrüň etýär Mahmud, doktor Mahmud Tahan Hadys-y zeýifiň hakynda Sefeýe penjasesinde getirýär bir sürü metaleplary. Hukmu rawaýetihi diýipdir. Rawaýaty, şi hadys zeýifi amal rawaýat etmekniň hukmy näzire? We şu suratdan şuň barahym zeýifligini zatdygyny aýtmanda barahym şuny rawaýat etseň bolýar diýipdir. Haçan diýipdir, ol wagt ki şi hadys zeýif bir akaýdy maksat bolmasa, bir ýani akydany sabit etmeklikde bolmasa, ýa bir halal haramyň gürrüňi bolmasa diýýär. Hop onda muny haçan amal etmeli onda? Nirde amal etmeli? Ihtelefel ulema fil ameli bil hadisi zaif wellezi aleyhi cemhurul ulema. Ummatyň köpüsi şu gapdala. Bulan jemaat tebligi bu jemaat tebligiň hakynda aleyhinde ýazýan zadyny görýäňä. Aslen hadis zaifi amal etmeli. O merdime de bir kül rowaýat etmeli. Rowaýat etende o da adamlar şu hadis zeýifdir ha muňa amal etmelidir ha diýip tebliğ etmeli diýe. Emma cemhur ulema näme diýe? Ennehu yustahabbul amalu bihi fi fedailil a'mal. Fezail a'malla gelip hadis zeýifden istidlal etdi barahim. Ummatyň teşwik tergibinden çürim Şuny näme etseň bolýar? Ýazsaň bolýar, istidlal hem etseň bolýar. Hä, lakin bi şurutin talata, awdaha al-Hafiz ibn Hajar rahimehullah. Üç däne şerti bar diýipdir, hadys şerifden istidlal etjek bolsaň, we kitap Fezaili amal, Fezaili sadakat we başgaky zatlaryň fezailiniň hakynda zat ýazjak bolsaň diýipdir. Hop, awalsy näme? Awal gyzyşy diýýär ki, zeifligi beter gawy bolmasyn, bir. We ikilenjiden bäri hem bir usuly gaide çarçuw we daire islama girýän gürrüň bolsun. Ondan soňra-da alla yu'taqad indel amel bihi thubuti. Ýagny şony hadys zeýif amel edilende şu dogry pygamberiň özünden gelipdir diýen etigat şony etmekligiň hakynda näme etmeli habardar bolmaly. Şuňa şu etigat etmeli. Belki etigat näme ihtiyatan şaýat pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu gepi aýtmadyk bolsun. We şuň mebnasyna görä şi bir usul kaida aýdypdyr musulman dogan. We bu-da bir kitabyň usuly. Fakat Ibn Hajar rahmetullahi aleyh aýdan kefi. Indi we-de şu usul mebna bilen hadis zeýifi ummatda fezail amalla kabul edildi. Indi bir adam iki gelipdir. Molana Zekeriýa rahmetullahi aleyh ýanak. Fezail amal şeş şeýle kitap. Fezail sadakat şeş şeýle kitap. Şuň için doldurypdyr hadisden, Kurandan. Başga fukahadan zatdan kefinden. Aýa şu Hudaýyň bendesi bir muhaddis adam şu usuldan habary ýokmuş, muhakesi zatlar ýazypdyr. Eteginde şu hadysdan öz tahrijini çykarygly. We nagadar ýerde hatda şu metlebe işaret edip falany şuňa mowzu diýä, falany beý diýä ha. Emma şu hadys meň ýanymda gabyl rowaýat, şu falany şuny kabul etýä, falany şuny kabul etýä diýip musulman dogan şu kitap şu mebna bilen ýazylypdyr. Pes bu kun manahim şu kun şylan gelip-de Şu mebna bilen ki fezail ämal, fezail sadakat, zeýif hadis bar we zeýif hadis amel etmeklik küllen dogry däl musulman dogan, şulaň alyp barýan tertibi küllen ehli sünnet wel jemaata bilkul ters musulman dogan. Öwräp gideýli gürrüňi. Inälekem başyky rowaýatlarda men ştada okyp bereýin. Hadis zeýife amel etmeklik näporum. Inälekem Allame Ekrem Sindi rahmetullahi aleyh aýtýar, Imanun nazar Safeý sede şişinde Kale Sehawi fi şerhil elfiye diýipdir. Iza talakkatil ummetu ad-daife bil kabul yu'malu bihi ala sahih diýipdir. Wagty ki ummat gelip bir hadis zeýifi kabul etdi we senet taýdan zeýif ha oňa gürrüň ýok. Emma ummatyň arasynda ma'mul bihi bolupdyr. Ummaty islam zeýif hadisi kabul edip gelipdir hemişe. We ummatyň arasynda ma'mul bihi şuňa amal edilipdir. Yu'malu bihi ala sahih şuňa eýni sahih hadis ýalak amal edilner diýipdir. Hatta ennehu yunzalu menziletul tawatur fi ennehu ýensehul maktu'a bihi hatta zeýif hadisi ki amel edilipdir ummatyň arasynda gelip şuny baraki mutawatyryň haddine eltip Kuranyň aýatyny zeýif hadisi ki ummat kabul et zeýiflik näme taýdan bak senediýet taýdan ummat şuny kabul etdir gelip Kuranyň aýatyny şu hadis bilen näme etýär diýe mensuh etýär diýe men mensuh edýärmi Ýok, külli ummaty yslamyň içinde usul hadis muhaddisin fukahala şuny näme etdiler, ýazypdyrlar. Muňa näme? Ve lihada kale Şafi'i rahimehullah fi hadisi la wasiýete li waris. Kuran gelip du wasiýet etmekligi öz öz aýatynda o külli musulmanlara näme etdir? Farz aýlandyrypdyr. Hop, gelipdir bir tada hadis gelipdir la wasiýete li waris. Warysyňa hadis wasiýet etmeklik gerekkä. Innehu la yusbitu ahlul hadis. Ähli hadis şu hadise diýe, küllen ýe sabyt dä, zeif, sehih dä, gaýry kabyla kabul diýipdirler. Welakin al-ammatu talaqqathu bil amu bil kabul we amilu bihi hatta ja'aluhu nasihan lil wasiýa. Emma ummat gelipdir musulman doganym, ummat yslam, küllen muhaddisinler, fukahalar üýşüpdirler, şu hadis ma'mul bihi garn dar garn, garn dar garn gelipdir, hadise amal edilipdir. Indi şu aýat, şu hadis bilen gelip aýaty Kuran näme etdiler? Mensuh edipdirler diýýär musulman dogan. Bular nirden gaçyp duranda? Bular nirden gelip dur musulman dogan ki bu gün bu jüre gelip de bar iddia etmeklik Allah size hidayet etsin. Ine lekem ştada Allah'ın Suyuti rahmetullahi aleyhden ayetiye. Ve keda ma i'tedede bi telakki'l ulema lehu bil kabul. Kale ba'duhum yuhkamu lil hadisi bis sahha iza telakkahu an-nasu bil kabul ve in lem yekun lehu isnadun sahihun. Ine lekem Allah'ın Suyuti rahmetullahi aleyh muhaddisin arasında Namdar adam öz nowunda bir binezir adam öz nowunda. Gelip o-da musulman dogan gulak asyjaga ybarat-da, bihut özüňi bolar-bolmaz ýarty molla, diniň äpeti, ýarym tebip, janyň äpeti. Gelip-de baragym heniz bir okyp ahuçur olan zady ýok. Gelip-de hiç bir muhaddisiň öňünde, hiç bir şeýhulhadisiň öňünde dyzbe-dyz oturyp heniz ders alan zady ýok. Gelip-de onuň-munuň eline baragym şuň eline berip goýberen jazylary mantaga paýlap-da baragym Seni nowjawan jawan oglana şuň kebine bir kepmika diýip, sen şuň yzyna düşüp barýarsyň öde, geçen ummatyň ulamalary näme diýipdirler? Yuhkemu lil hadisi bis sihha, hadise sehih diýip hukm edilner. Haçan? Iza talaqahu nasu bil kabul, ummat şuny kabul edipdir. Muhaddisler şu hadis ne Kurana ters, ne başga hadisler ters, welew inke senet dogry däl, we illem yekun lehu isnadun sahihun. Welew inke isnady senedi sehih de bolmasa, şuňa näme diýerdi diýe, sehih hadis diýip diýe şuňa Hokm ederler diýipdir musulman dogan. Onsoň şulaň şu aýtýan gürrüňleri musulman dogan külli ummaty yslama bir ters zat şu. Onsoň öwrejik edek we şu mepde men düşündirjek bolýan. Ke bir hadise zeýif diýmeklik, ýa gawy diýmeklik, ýa seýih hadis gabyly emel diýmeklik, ýa seýih hadis bar ahim, ýa zeýif hadis müň senedi dogry däl diýmeklik. Aýa şuň metlebi dogrymy ýa dogry dälmi? Ýa ýa şu hadis seýihmi ýa seýih däl? Musulman dogan bi wahyi munazzil minallahi we rasulihi däl. Allah bilen pygamber hadis zeýif, hadis zeýif diýmäpdir ki, ummatyň arasynda pygamberden bir towar kepler ýetipdir. Şol mebnasyna we aradaky rejallaryň hakynda muhtelef rowaýatlar bar, muhtelef ulamalar bar, muhtelef asanitler bar. Şoň mebnasyna görä gelipdir näme etýärler? Gelip şu hadise sehih diýerler ýa zeýif diýerler. Emma sen bu gün görýäň-ä. Albani zeýif diýipdir diýýär. Bes, tamam boldy. Albani zeýif diýipdir, indi başga her kim kabul etdi, etmedi. Meger sen Albaniýa kimmika diýýär musulman dogan. Ferezen nihaýeten kabul etseň, o-da şu zamanda şerrül kurunyň bir muhaddisi diýip aýtsaň, şo bu Hudaýyň bendesiniň zendiginamany hakynda zendigi ýazylyp, zendiginama ýazylypdyr şo bendäň zendigini hakynda. Okydaň görüň. Iki jelt, üç jelt şo bendäň zendiginamanyň hakynda zat ýazylypdyr. Hiç bir muhaddisden baryp ders alan zady ýok aslan. Hiç kimiň ýanyna baryp ders hadys ýat almapdyr. Şul adamyň kefi şu günki gün biziň aramyzda medrek bolup muny bir aňyr başa çykarmaklyk kabul etýänki öz nowunda zähmet çekipdir. Emma aýa fakat şoň aýdan kefi delilmi? Inälekem we de bu da bir kitap adres bereýin. At-tanakudatul wadihatul Albani. Albaniň ýazan kitaplarynyň hakynda. We hatda şu barahym ýaňky Namazyň hakynda barahym ýazan kitabynyň hakynda. Gelipde barahym şuň hadyslaryny tahrij edipdirler. Fakat şi üç jelt kitap, şu üç jelt kitap. Şuň fakat barahym üç jeldiniň içinde müň däne hadys küllen çepeki. Bu zeýif diýip müň däne hadysy ulamalar çykarypdyrlar. Keşi Cenab-ı Albani Öz ýazan kitabynda näme diýýäni belli diýýär. Ştada bir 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 hadys ha. Ştada bir hadysy zeýif diýipdi. O ta seýi diýipdi. O ta da mowzu diýipdi. O ta da falan diýipdi. Şu Hudaýyň bendesiniň ýazan kitaby bu günki mantygy da huzur gawa edildi. Emma ýok başky hadyslar gelme Mowlana Zekeriýa rahmetullahi aleyh. We şoňa meňzeş barahym başky şeýh hadyslar ýalak gelip bir metlepdir aýdylanda muň üstünde nagadyr şura goga ýok diýýär biz hadys zeýif diýýär kabul edilmeýär diýýär. Ondan sonra ýene bir gürrüň bar ştada. Bir hadys okyp bereýin. Muhaddisleň özi şuňa heýrana galygly, heýrana. Ýa Allah muny näme etsek gadypdyrle. Hadys bar inälekem. Durr Mansurda gelipdir. Senetde sehih diýe. Metlep ýöne sehih dä ýöne. Hiç bir çopan şuny kabul etmeýär. Metlep sehih dä. Senet taýdan sehih diýe. Her kimden şuny bar sora, eger bir musulman şu kep dogry diýse. O näme? Hadysda gelipdir, Inne fi kulli ardin adamun ke adamikum. Her bir ýerde adam bar, siziň adamyňyz ýaly. Ýöne ýedi gat ýer, ýedi gat asman. We Nuhan ke Nuhikum we Ibrahim ke Ibrahimikum. Ýene siziň şeher, şeher her bir ýerde ýedi gat ýer da, ýani ýedi däne adam bar, ýedi däne Nuh bar, ýedi däne Ibrahim, ýedi däne Musa, Isa, ýedi däne Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Şuň eýni ýedi gat ýerde eýni şu forum adam bar, Nuh aleyhisselam bar, Musa aleyhisselama, Isa aleyhisselama aýtdyr. Hop, şuny kim kabul eder indi? Çopandan-da sora, aňrybaş alymdan-da sora. Senet taýdan sehih hiç müşkili ýok. Emma metin taýdan musulman dogan, şi hiç bir muhaddisler şuň hakyna heýrana galypdyrlar. We hiç bir musulman hem şuny näme etýär? Şu gün kabul edip başarmaýar musulman dogan. Şo taýdan we-de musulman doganlarym şuny düşüneýli. Ki bir zada seýih diýmek ýa zeýif diýmeklik, ýa biriniň biriniň hadysy zeýif diýmeklik, oň zeýifligine delille. Ýa bir birine seýih diýmeklik, oň seýihligine delille. Görseň şo bir hadysyň hakynda agballar muhtelif, ol muhaddis öz aýdanyna görä, bu muhaddis öz aýdanyna görä, Imam Muslim özüne görä şeraýty bar, Imam Buhary özüne görä şeraýty bar. Her kim näme etýär? Öz şeraýtyna görä işini näme etýär? Bitiripdir her gaýsy Allah'yň ýanynda mäjur boljak. Hä, elbetde ummatyň köpüsi bir zada bar hem zeýif diýse, Ýa bolsa maňa diýsin baraky bir ähkam hakynda, ýa bolsa külem mowzu diýse bir zat diýse, ol öz jaýynda, ol gabyly kabul ke musulman dogan. Ondan soň ýene ştada bir gürrüň bar. Wagtyky muhaddisler gelýär. Fukahalar gelýär. Muhaddisler bir zat diýipdi, fukahalar bir zat diýipdi. Kimiň kemini kabul etmeli? Allamet Imam Termizi rahmetullahi aleyh öz kitabynda şuny getirýär. Näme diýýär? El fukaha a'lemu bi ma'anil hadis diýýär. Hadis bar. Muhaddisler bir zat diýipdi, fukahalar başga bir zat diýipdi. Kimiň kebini owa çekmeli diýýär, kimiň kebini? Fukahalaryň kebini owa çekmeli diýipdir. Bu-da bir usul hadys taýdan öz jaýynda kabul edilýän zat musulman dogan. Inelekem, onda adresini bereýin. Sunan Tirmizi, Ebwabul Jenaiz, Babu ma jaa fi gusl guslul meýitde gelipdir. Jeljek safesinde meselesinde o jiltler bar, hem çapa görä fark eder. Aýtýar ki, el fukaha Hum a'lemu bi ma'anil hadis. Fukahalar gowy diýýär. Ýene wede muhaddis bilen fukahalaryň arasynda tafawutyny aýtsa bolsa, dogrymy ýa dogry dälmi? Kimkä gulak asmaly diýipdir? Fukahalaryňka gulak asmaly diýipdir. Näme delil? Şu bir hadisiň sehihligine ýa sehih däldigine, zeýifligine ýa zeýif däldigine, ýa zeýif bolup mamul bihimi ýa mamul bihi däldigine kimiň kemine gulak asmaly diýipdir? Fukahalaryň aýdan kemine görä gulak asmaly diýipdir. Kem bir gürrüň ýene ştada Hudaýyň bendesi öz jülgesinde Safiýe siýesesinde Ýene bir istidlal edipdir. Hadisi ihtilafy ummeti rahmetun. Agaý Amanullah Ýolmy Azin hadis istinad mikonet diýýär. Ke in hadis ber hakkaniyetin çar mezheb delalet der. Cevap. Cevap bereş hadisini. Kim cevap berýär? Şu Hudaýyň bendesi jogap berýär. Molla Esedullah Ekberi. In hadisi ki Cenab-ı Mowlewi Muhammed Ömer Serbazi bizden isnat kerdi. Men öz kitabymda getirdim. Kamelen jali mowzu sahtegi mi başat. Ve nukte jalib in est ki hud agay yolme der pavergi mi nimisat Allame Molla Ali Kari rahimullah der mevzuat kebir ve gayre tahrij nemuden. Ha, näme diýjek bolýar? Oň sen haşiýesini hepdadyny ýapdyr. Kitaby ki Molla Ali Kari rahimullah deren ahadisi durugynda jem kerdi ve in ez ismi kitab muşahhasat. Näme diýjek bolýar o-da? Ýani şi hadise ihtilaf ummeti rahmetun bula kamilen jali sahtegi ýalan. Ýalan näligini men birçe delil aýdaýyn, ýaňy usul hadisde aýtdyk ahym. Şi biziň usul hadisimizde Hanefi mezhepde sabyt zat, Iza istedelle mujtahidun bi hadisin. Wagty ki bir mujtahid adam gelipdir, şe bir hadise istidlal etýär, şe hadis kâne tesihan lehu, biziň ýanymyzda şe hadis öz usul istinbatymyza görä sehih bolup düşýär musulmanyň. We biziň şu Reddül Muhtarymyzda-da bar, nagadar kitaplarda şu biziň fukahalarymyz şe hadisden näme edipdirler? Istidlal edipdirler ki şe hadis bar ahim öz jaýyna sabyt diýip. Hop, öwräjik geçeýli, inälekem näme diýdi ýene-de inälekem, Çünki Mowlana Kaýry rahmetullahi aleýh Mowzuaty Kebirde şu hadisi getiripdir, men özüm şu zat tahrijini ýazyp berdim-de. Tahrijini ulamalaryň tahrijine görä men ýazyp berdim. Çünki Mowlana Kaýry rahmetullahi şuny Mowzuaty Kebirde getiripdir. Mowzuat diýdi ýalan diýip aýtdyk-da, şo ýalan hadisleri ýygnapdyr. Özi aýdypdy amallaň ýolmaň inälekem şu kitapda bar diýip. Ýene şuňa dogry diýmese näme? Akmak haýdar akyl diýip tentek özüni sag saýar diýerler şi. Mowzuaty Ali Karyda Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh tahkyk edipdir. We nagadar zatlaryň üstüne behs edip, inälekem marahim şu hadisiň üstüne görseň aýtýar, şu hadis diýýär şu lefz bilen mowzu, emma şu mana diýýär başgaki hadislerden diýýär sabytçy diýýär. Ine haýsy hadis o? Inälekem. Hadis-i lewlâke lemâ halaktul eflâk'da Mowlana Muhammed Ömer Sarbazi rahmetullah soraýarlar, Keşfi näporym dogrymy ýa dogry dälmi diýýär. Onda Hatimetul Muhakkikin Mowlana Kaýry rahmetullah aýtýar diýýär ki Hadis-i lewlâke lemâ halaktul eflâk onda Galy Senani diýýär, o diýýär mowzuun keza fil hulasa diýipdir. Falany Şuňa Allama Sonani rahimehullah şuňa mowzu ýalanmy diýip aýtýar diýýär. Ýöne Mowlana Kaýy näme diýýär? Şu mowzuat kebirde diýýär ha. Hemmesi mowzuat kebirde gürrüň ýalan hadis diýdigi diýýär. Belki o taýda senede taýdan bäs etýär. Nagadary hadisleri bar. Ke şunuň metlebiniň üstüne barmak goýlupdyr. Göze şu hadisi taýdan senedi taýdan bar mowzu. Emma şu metlep başga hadisleriň üstüne näme edilýär? Täýid edilýär. Ine diýýär. Lakin ma'nahu sahihun diýipdir. Lewlâke lemâ halaktul eflâk diýen hadys senet taýdan zeif, senet taýdan we şu metlep şu hadys şu elfaz bilen mowzu diýipdir. Emma şu metlep başga hadisleriň üstünden häkideňde şuň manasy näme bolýar diýipdir? Dogry çykýar diýipdir. Inälekem soňramda ýene Mowlana Muhammed Urmat Serbazi rahmetullahi aleyhiň öz jeldi do sefeý dibis şestosynda diýen hakyp berenim. Bu taýda sefeý sedi penjahaftinden okyp bereýin. Kamylan hadis okyp bereýin we fetwany okyp bereýin. Hadis-i lewlak sehat dared ýa heýr. Istifta 428. Hadis-i lewlak sehat dared ýa heýr. Jawap. In hadis bi in elfaz. Egerçe nezdi bäzi mowzu est. Şu elfaz bilen dogry däl. Lewlâke lemâ halaktul eflâk. Çynanki Mowlana Kaýry rahimullah we gaýry neweşten. Emma ma'nen in hadis sahih est. Çyra ki çend hadis bi elfaz diger bi hemin ma'na sahihen ameden. Çynanki Imam Kastalani şarih Sahih Buhari. Dykgat et, o-da şu muhaddisleň aýtýan kepleri. Amma Allahyň aýtýan kepi däl, bu hadisiň manasy dogry diýmekdir. Der Mewahib-i Leduniye. Ondan soňra Mowlana Zülfikar Ali der Atretul Wurud şerh Kaside Baride, ondan soň Hakimul Ummet der Neşrut Tayyib, Allama Zerkani der Şerh Mewahib an rivayet sehira nagl kerden. Nirden nagl etýän diýipdir? Safeý çarsedo heştady penj Ehsenül Fetawa jildi ýekde diýipdir. Ine rekamada musulman dogan şy bu deliller ki bar ahim men eşare eden boleýin şu Mowlana Ali Kary rahmetullahi aleyh Mowzuat Kebirde şuny istidlal tahrij edende şo kep bir kön ýalan bolsun. Ýok beýle däl musulman dogan. Allah Teala saňa towfyk bersin, Allah Teala seni hidaýet etsin. Sen gelipdirsiň bir usuly öz ýanyndan özüň düzüpdirsiň. Onsoň şoň mebnasyna görä sen gelip darahym biz ýaly Hudaýyň bendesinde wagtyny bihut bihut zatlara serf etdi barahym. Inşallah meň çekýän zähmetim Allaň ýanynda zaýa bolmasyn. Ýöne musulman dogan, öňde arada aýtdym ha. Ama Allah hun diýlende bir kep gürrüň, dawa, jedeliň indi gep bermi kadýaň bize. Musulman dogan men şu gürrüňlerden bizar. Maňa gerek gürrüň däl şular. Tutulyşyp, süýdi urşup, bir zat edip, baba inheme ummatda binamaz, bihijap, bethijap, üşür dekat, halal, haram, gatym-garym, mahyr-muhyr, külli yslam ummat aradan çykyp barýar. Ýüregiň arassa bolsun diýip barahym dogruja milletimiz şu gün haram edip gezipýär bilans bidazerin. Şuňa zähmet çekilmeli, şuňa ýüregiň agyrýar, şuňa zähmet çekesiň gelýär. Bir musulman bin namaz doganma sataşypda şoň namaza garşy dawat bermek wallahi ýöne şu gürrüňlerden meň ýanymda menden şahsen galben gabarýan adyma ýüz tarapyndan ersüräk maňa. Oturyp bir ýerde men Allany beren pygambere öwsem, jenneti öwsem, jähennemi ýamanlap-da, yslamymyzda imanyýaty-da, Kurandan, hadysdan başardygymy aýtmaklyk şu gürrüňlerden maňa ýüz barabar musulman dogan mähbubrak. Emma näme etmeli bolýaň-a sen? Zähmet çekjek bolaňda, öňüňe bir batyl-batyl kepler bilen gelipdi barahym, bir ummatyň bir mesir ruhun barahym, başga bir ýerik barahym öwez edipdi barahym, zähmetiň öňüne geçjek bolýarlar musulman dogan. Ine rekem o däl, siz merdumi kelala, şu forum pikir etmäň ki şu gaýry mukalledi ki siziň araňyzda döräp du we siz şuň mukabylynda durmaklykdan bir siz zatlara çekilýärsiňiz, şu Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň tagsyryň halaýan zat däl. Gellahun tagsyry rahmetullahi hafizahullanyň halaýan zat däl musulman dogan. Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň bir wagtda öz medresesinde şuň hakynda gürrüň bolupdyr-da. Otagram bir hudaýyň bendesi şoň CD-sini gurupdy bar biziň elimize geldi. Şo tagsyryň hüjresinde şu gaýry-mukalletleriň biri, adyny aýtmaýyn bendäň, baryp şo taýda gür, ders beren kişi bolup Kuran, om heleýle haýz bolan bilen, zat bolan bilen aýby ýok, Kurany okysa okybermeli, Kurany eldigirse eldigiribermeli diýip bir fetwalar berip, tagsyr muny aňlap, şo taýda tagsyryň şulaň hakynda beren gürrüň bar. Indi meň kepim bir ýeri, Tagsyryň özi aýdan kemi bir kemi. Onuň şu sada bar ahim siz tagsyryň bir näçe dagyga şu? 17 dagygadymy? Bir 17 dagyga tagsyryň bir beren gürrüň bar şuň hakynda. Siz muhterem musulman kelaly doganlarymyz, siz başga kişiniň yzyna düşmäň. Tagsyr bir murdy etimat adam biziň aramyzda. We men tagsyryň şahsyýetinden suwustat etjek bolup duramak musulman dogan. Bir zat eke şu meň aýdýan kepim tagsyryň ýürek derdi bolup gidipdir. Ýatan ýeri ýagşy bolsun, Allah rahmet etsin, hemmejeniň kemçiligini Allah Taala maaf etsin. Şu tagsyryň gürrüňine gulak asyň. Ta inşallah taala şu gürrüň siziň özüňize-de äp-äşgär köre belli bolar ýaly. Şu gaýry mukallidi ki şu günki gün şuny alyp barýarlar. Şu tagsyr rahmetullahi aleýhiň aly aýdan zadyna, tabşyran zadyna, wesýet eden zadyna, tabşyryp tabşyryp giden zadyna musulman dogan muhalif. Muhalif gürleş. Muhammed Emin ahun şu CD-ni goý şu bölegi. حالا گوش دل می سپاریم به سخنان ماندگار، یادگار و وصیت استاد کریم مرداخوند احمدی رحمت الله علیه در مورد فتنه غیر مقلدین و ضررهای آنها به جامعه اهل سنت و الجماعت. باید دانست که استاد کریم برداخوند رحمت الله علیه سخنرانی مذکور را در مورد یکی از اساتید جدید مدرسه که غیر مقلد ناشناخته بود و برخلاف مذهب حنفی در مدرسه ایشان شروع به فتوا دادن کرده بود ایراد نمودند. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň mesleki we mezhebi. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň akydasy dört mezhebe paýbent bolup we ýene şu dört mezhepden çykmasyzlyk we hususan mantagadaky türkmen doganlarymyzyň Hanefi mezhebe paýbent bolmaklygynyň hakynda. Şondan men häzir aýdyp bolaýyn. Biziň seleflerimiz zähmet çekipdirler köp. Müdewwen edipdirler, fykhy müdewwen edipdirler. Ondan soňra şol fukahalar ähli hadys bolupdyr, fukahalar bolupdyr. Fukahalaryň içinde-de dört mezhebi Hak şu dört mezhebiň içinden çykmaz diýipdirler. Hawa. Hawa. Ondan soň hemmesi şu dört mezhepde Hanefi, Şafi, Mäliki, Hanbali bolup şeýle gelipdir şu mahala çenli. Indem mekdepde okulsa, tedris hem edilse medarislarda şu mezheple ýörite kitaplar hem müdewwen hemme zat amada. Täzeden bir zähmet çekip orta getirmeli zat ýok. Şolaň özi şu fitne zamanynda, şu fesat zamanynda, kyýamat ýakyn zamanynda şoň özi bize kafi. Fe kullu haýrin bittiba'i men selefi, men selef. Şony pikirlenip, aý şolaň bize oýnadyp goýany bize kafidir indi diýip, oglanlary-da okatsak, gyzlary-da okatsak biz-ä ömrümiz şu hala geldi. Häli bu gün şu hemmesini bilmänem duramzak. Yhtylaflarynda gördügem, bildigem, kitaplarynda gördük. Ondan soňra hatda Hyjaza gidip men o taýlarda-da gürrüň etdim. Mekge, Medine olarda-da bu taýdan giden mollalar bilen, zatlar bilen. Hiç bir üýtgeşik zat. Gürrüň şuň üstünde-de, kitabu sünnetiň üstünde. Şu kitabu sünnetiň daýrasyndan çykmasa, şuň içinde-de şu dört mezhep erjah, rajyh hasyp etdirler şuny. Hawa. Haýsy birinde bolan adam şu haky, haky şu. Hawa. Diýip agyda bolup gelipdir şu mahala çenli. Hawa. Indem biz şu agyda bile gidiberenimizde, şu taýýar bolup duran, bişip duran aşy iýiberenimizde näme zelel çekýär? Özümiz meselem bir zat 1400 ýyldan soňra bu tabuat indi özümizden bir zat terjih beren bolup, özümizden bir zat muňa goşan kişi bolan bolup palan palan diýipdir, beý diýipdir, eý diýipdir diýmäge o-da bir Bir ähliýet gerek o zatlary hemme adamyň işdä. Işdä tamam. Hadyslary saýlamak, Tamam. kowullary terjih bermek, rajyh merjuhy Tamam. bilmek hemmäň işidä ony hemme kişi başarmaýar. Beşer. Ha. Onsoň şu gürrüňler ara gelmeli gürrüň däl şu zamanda. Hawa. Şu fitne zamanda. Hawa. Şu öňki müdewwen bolup duranlaryň özüni halka, şu bişip duran aşyň özüni halka paýlap oturmaly Hudaý diýip ýagny. Ha, şaýat biz iştiba işler, şaýat biz bilmez. Şaýat meselemdir, hawa, bir nadanlykdan, bilmezlikdendir. Hawa, bir ugursyz zatlaryň üstünden barar. Hawa. Biz hiç bu gürrüňleri etmedik, aslan hiç wagt ömrümizde okydygam, şu mahala çenli häli gün şu wagtam ders okadasym gelýär, başarsam. Höwesimiz şu okuw boldy, zat boldy. Görmeli adamlary-da gördük, gaýry mukallyt-da gördük, hemmesini-de gördük. Şony oňkörüň okudybersene. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmediniň agydasy hadys ders bermeklikde we fykh-y hanefige taby bolmaklygyň hakynda. Indi şuny Allah rahmet etsin takyr eger Hezreti Abdülwehhab ahun şu wagt haýatda bolsa gaty gahary geljek zat şol. Allah rahmet etsin. Ha. Heý göre ýaman görer taşy. Hezreti ustadym, ha? Biri tok okul ýa-da Hawa, hawa. tok okutman Hawa. Bulugul Meram okudypdyr. Aha. Bir gahar etdi şoňa, heý göre bir gahary geldi şoňa. Näme diýip hadys okudýar diýdi. Muhaddyk bolmaly diýdi. Ibn Hajar mykam diýen özüne diýdi. Şondan soňra we şu ortadaky müdewwen fyklary okadybermeli-dä diýip ýany şeý diýerdi. Biz eşiden zadymyz şi, gören zadymyz şi. Akydamyzam şi, şu dört mezhebi gaty gowy görýäs. Ýöne emme özi bir ähli terjih bolup, Hadyslary saýlabilerýän halat özünde bar bolup, bazy mesaillerde falan falan mesel, falan mesele rajyh, falan mesele merjuh, bu kowly bilen müftabi, şuň bilen fetwa bermeli diýip, ol özleri we aleýhil fetwa diýip alamat fetwa goýupdyrlar. O jüre gelse biz oňa amal etsek, zyýanymyz ýok diýip öz ýanymyzdan. Biziň düşünişimiz ynha şu gysasy. Mundan başga horum bir zat goşup täzekiliň täzekile beý diýe diýip öňküleriň kowulyna meselem ha ony kenara goýup başga birini oň ýerine goýjak o zatlary müňkünlige şum galyp biz. Merhum Hajy Kerim Berdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň agydasy mantyganyň gaýrymukaddatlarynyň hakynda. Azdan şol ýere bolsa men şu jaýlamda jaý-da berjekkä jaý berdirjegem däl şoňa. Goýjagam däl şo jüre adamlary şu taýlarda. Şu jüre. O jüre o hili boluberer ýaly zat ýok ki, Hudaýa şükür hemmesi mürettep. Merhum Hajy Kerim Berdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň agydasy Albanynyň hakynda ol bir adamyki gaýry mukallytlaryň başlyklarynyň biri. Albany. Albany-da ynsap et özüň. Sahyhy Tirmizi diýip kitap çykarypdyr. Silsiletil ahadis sahyha silsiletil ahadis zaifa diýip özi kitap ýazypdyr. Hadys, hadys amal etmeli. Ondan soňra Ebu Dawudyň hem Sahyh Ebu Dawud diýip o-da kitap ýazypdyr. Indi gözle, şol Ebu Dawud ulakan bir muhaddys. Beşik, hawa. Alty kitabyň hem biri şoň kitaby. Hawa. Şeýle dälmi? Hawa, hawa. Kabyl amal ynha şu şu hadyslar meniň bilşime görä rijallarynda hiç bir zadynda bir ulakan bir aýyp ýok diýip özüni ygtyýar edip jem eden kitaby şol aňa maňa. Hawa. Hä, geliň şuny okyberiň diýip ýany. Şony okypdyrlar şu mahala gelipdirler. Hawa. Hä. Indi şu mahalaça, indi şu wagt indi biz Rajyh merjuh bu hadys, rajyh bu hadysy merjuh diýjek bolsak, özümiz-ä ol adamlary görübilmeýäk, aramyz daş ola bile. 1400 ýyl geçipdir. Bişek, bişek. Şeýle dälmi? Hawa. Biz özümiz başarybilýäkmi şoň birini rajyh, birine merjuh diýmäge? Ýok. Ýene Ebu Dawudyň kowluna barmaly, Buharyň kowluna barmaly, şu muhaddyslaryň gepi bile şu hadysy rajyh merjuhlygyny bilmeli ahyry. Hawa. Biz özümiz mustaqildan başarmaýarys şony. Terjih bermäge. Dogrudyr. Şeýle bolandan soňra sesimizi çykarman, gulagyza şap basyp-da, okudyp ýörüs ýöne. Taryky eslem şu. Hawa. Ondan soň indi men näme diýeýin? Bu gürrüňler maňa hiç Sat der sat muhalyf boldum men munuň bu gürrüňe. Haky ýok bir adamyň o öňki müştehitleň düzüp giden ýoluny pozup ýany muň hadysy zaýyp palan diýmäge. Welew Albany Albanydanam aňry bolsun. Albany näme? Eger şo etjek bolsa höjüre. Biziň içimizde Albany ýanak adam kän. Hawa dogry. Mewlewi Abdylhaý bar-a. Hawa hawa. Mewlewi Abdylhaý Albanydan hem ýokary şoň ylmy. Dogrudyr. Hä, şol şu dört mezhepden çykmandyr. Şu Hindistanly bilen tahsilden şo? Hawa. Hawa. 81 zat risale talip edipdir. Dogrudyr. Diýseň aňyrbaş şony hatda şu wagt şu wagtky selefiler hem hemmesi gowy görýär Abdylhaý. Şony ýanak öz içimizde owaldan hem Albany diýen adam bar. Merhum Hajy Kerim Berdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiň pişbinisi gaýry mukallatlaň mantagada döräpde fitnä sebep boljaklygynyň hakynda. Ýöne Albany özi şo ýere edipdir. Şu ýere bir fitnä sebep boljagy belli indi ujy ujy görünip ugrady. Ýöne habardar boluň. Birden gümra bolup galamaýlyň. Hawa. Meselem, sen şu hadysy rajyh, şu hadys sahyh, şuňa amal et, muny goý müştehidiň kowluny. Diýmäge hakym ýok. Näme sen ylmyň ýok öýdýär ýaly. Allame Tantawi rahmetullahi aleýhiniň nesihaty Albanyga fukahalara dil ýetirmesizligiň hakynda. Tantawi diýe Saudiýanyň radiosynda men juwan wagtym eşderdim. Gürrüň ederdi. Şu jür zatlardan. Onuň Wah, şu Tantawini görüp bolmazmyka diýip gowy görerdim özüm. Ondan soň nämä bardyk? Haja gitdik. Umra gitdik soňra. Heftady ýetdi. Şonda bir ýerde goýdular. Şonda telewizionda Tantawi görünadi. Kän beter garrymandyr häzirem. Hawa. Şonda Tantawini gördüm. Şo Tantawi näme nesihat edipdir Albaniýa. Albaniýa oglum diýipdir. Sen juwan adam diýipdir. Sen Jerh-i Tadiliň kitaplaryny gözleýänsiň diýipdir. Muhaddyslaryň diýipdir, haýsy hadysy rajyh merjuhdygyny şoň içinde aýdyp goýupdyr. Şoň ýüzi bilen sen öz başardygyňça bizden mutalagan kändir. Mümkin sen gowrak-da bilseň hadysy bizden. Diýip şeý diýipdir. Emma bir nesihatym bar diýipdir, saňa diýipdir. Fukahalara degme diýipdir. Bir mene fukahalara degýär diýip eşitýän. Fukahalaryň aýlygymy giňdendir diýipdir. Seniň meniň bilmeýänimi gaty kän bilýändir fukahalar diýipdir. Şeý diýipdir şoňa. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmediniň nesihaty ulamalarga. Şujra ondan soňra biz habardar bolmaly. Birden bir azajyk gürrüňe bere gidip ýany ulkan bir gepi satyn alyp oturyp halalla mezhebi-de meselem bi hawa Ebu Hanifaň mezhebine-de ynanmaýar bular diýdirip özümize bir halka bir tan etdirip özümizi hawa bir bet tagna gazmaýlyň. Bu zatlara gulak asyp ýörmäň hiç. Meniň akydam-a şo. Hawa. Şu öňki okuwçyňyzy ýany okudyberiň, hiç kim gapdalyňyzdan gelmez. Emma bir ýere gürrüň orta düşse, bu gep köpelip, gaty bir adawata sebäp bolup, pyrgaýy, taýgaýy, melallar, küdügürekler orta düşýänligi satdyr. Indi gözle Tahyryň şo gepinden diňle Tahyr, şo näme diýip bulgul berem okutýar diýdi. Dogry. Okutsyn diýdi. Hawa. Meger müştehit bol diýdi. Dogrudyr. Müştehidem bolanda şony okutmandyrlar bulgul berem diýdi. Dogry. Bu okudypdyrlar, olar bizden ýokarda diýip diýdi. Dogry. Heýwere gahary geldi şoňa. Onda da biz Bulugul Meram okatýas, tutam. Hadyslar hem Müşkat okadardyk, Tirmizi okatýas. Hadysy okatýas ýöne munda teberruk bilmeli, düşünmeli. Muwafygy da bar, müştehitleň muhalyfy da bar. Hemmesi okulyp geçýär. Biz her zat etjek bolsak dämi, Hammasana käbirden aýdýar. Maslahatly. Hammasana käbirden aýdýar. Hawa. Hawa, heý, meşweret etseňiz bir-biriňize gowy bolar. Hawa, beter gowy bolar. Gowy etýäňiz. Meň näme maksadym size aňyrbaşy hiç kimiň dili degmese bir gowy tertipde talim berseňiz möwridi kabuly amma bolsun. Bir adam gapdalyndan çykmasyn. Meň maksadym şo. Ýok, o bir näme bir hylap bolmasa şu öňki aňa gadymdan gelýän öz ýolumyz bar-da. Şoňa muhalyp bolmasa, taryh muhalyp bolup durmasa, o-da bir kowlunyň birine muwapyk bolsa, zyýany ýok. Her kimiň Yhtylap owalam bar, yhtylap ýok däl-ä. Yhtylap öz mezhebimiziň içindem bar. Ýöne gara şu kesap zamanda okudym, okudym, okudym. Şu ýaňky ýaly pikir ediň, hawa, bir Nämä kenara çekämediň? Dogry şu gidilýän giden çyzyk bilen dogry gitjek bolup gaýrat ediň. Yhtylap-da bolsa şu çyzygyň içinde owal ulamalaryň özleri edip, terhik edip goýan bolsun. Bir-de ygfal edýärler adamlary. Selefi ady bilen beter meselem guluw edip Tejawüz hetden geçenler bar-ha. Selefi ady bilen. Şonuň içinde ymamlara-da fewk goýupdyr. Dogrudyr. Ulakan Ebu Hanife, Şafiýe-de fewk goýupdyr. Şolar bar. Habary-da bolmaý. Men şu nemäň kitabyndanam bir gördüm. Pygamberimiziň namaz salatun nebi diýip bir kitaby bar. Hawa tagsyr. Näme? Amuzeş Amuzeşi namaz. Namazyň. Hawa hawa. Parzyýet parzyýet. Hawa. Derhanada bir duşuň. Dogry. Şony ol güni gözledim. Tamam şoň içinde ýazan zatlary hadysa muhalyp beýle-le diýse-de, şonuň hemme ýazanlarynyň özi, hemme aýdan kowullar şo muhalyp diýeniniň özem bir müştehidiň kowly. Dogry. Dogry. O çykyp gidip bolmaýar ahyry bir ýere. Ha. Şoly owal hemmesini aýdyp goýupdyr bize. Dogry. Onuň üçin şo kullu haýryn bittiba men selef diýeni adamlar şony süzgüden süzüp geçirip aýdypdyrlar şo gürrüňi. Dogry. Şu gürrüňler owal edilip ýadap ýykylyp galypdyr adamlar. Şu yhtylafy, şu yhtylaflardan bizarlap, soňa-soň şu yhtylaplary aýyrdym edip şu kitaplary arada goýupdyrlar. Ýene-de bar şeý diýseň-de. Ýöne, meň nazaryma bu zatlara kelläňizi agyrtmaň, şu öňki goýlan ugur bilerräk, özüňize gep gelmedi ýany porumragynda okudyberseňiz fisebilla şu wagtky pesat zamanda fitne zamanda sogaby-da kän bolar, ejri-de kän bolar. Alla-da razy bolar, Resul-da razy bolar. Bir gowy zat bolar. Bu gürrüňleri kän düwürjeläp neme edip ýörmäň. Oňuşdyryň. Yhtylaplary-da bolsa. Bir niçe oglanrak bolup düşünmeýänler bolsalara düşündiriň. Hawa, gowja bir hemmäňiz. Hawa bir bir hemmäňiz bir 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 ýolda bir ugurda boluňda aý şu yhtylabyňyz bolmasyn mekdepleriň hawa hemmesi bir zat öwretsin gyzlara-da oglanlara-da meň nazarym şu bu wagt her hili gürrüňler kän her hili gepler kän onuň hakykatyny yzarlajak bolsaň jirimä barýa ol jirimä urýa barypdy bir jirimä o jirimedenem çykybilmän galýaň.